Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Fagaman oturalmysyňyz? Bugün biz kiçiräjik konkurs elan edelim Sümbül kafe bilen bilelikde. Ýagny biziň konkursumyzyň şerti meniň agza bolan adamlarymyza sizem agza bolmaly hukman. Şertimizde repost hukmanyl kommentariýa giýýäňiz. Kommentariýada biziň goýjak sowgatlarymyzyň adyny ýazýaňyz. Biziň goýjak sowgatlarymyz bolsa men 5 sanyk 5 litrlik marojny goýýan. 5 ýeňje herfine bir 5 litrlik marojny. Ýene 5 sanyk ýeňjimi saýlar, olaryň ýazmaly zady grill, towuk döneri, etli döneri, doha döneri. Kim ýazsa biz her bir ýeňje haýsy grill ýazsa grill, towuk ýazsa towuk döneri ya doha çörek diýip ýazsa hersini 2 sanykdan her ýeňjimiň 2 sanyk nesibesi bar. 10 adama çenli 5 adam ýeňjisi marojnalar, 5 adamın döner, towuk, grill. Biz ýeňjini näde saýlar diýäňmi? Biz ýeňjini siziň ýazan kommentariýaňyzy görmesizden şeýdip geçirer, saýlar biriniň üstüne durar. Kimiň nesibesi, kim näme diýip ýazan bolsa, döner ýa marojny biziň goýan zatlarymyň birini saýlan bolsa, nesiben şoňa barar. Saýlar şol widiany göni kamera bilen görkezler, halal oyun oynar. Onu näme? Bize taýin, siz taýin bolsaňyz başlaýyn. Agza bolmalylar, kommentariýa ýazmalylar, repost etmek hukmanyl. Bize esas agza bolmak, kommentariýany dogry bellemek. Mehribanlar, konkursumuz awgust aýynyň 10-ny jemler netip bolsa, siz şertiňizi dowam edin. Biz size sowgadymy dowam ederiz. Şeýlelik bilenem ýene bir soňlugy bilen bir kiçiräjik konkurslary geçirip durar. Bizden daşlaşma.